Koronavirus aladalarının arasına 23. ýylda Tokyo'da Tomosku Olimpiya oýunlary başlanýar. 8 awgustda çene dowam etjek oýunlara 9 Türkmenistany türgeni gatnaşýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä 16-njy ýylda Aşgabatyň sport mehmanhanasyna türkmen türgenlerini halkara sport bäsleşigine uğratmak dabarasy geçirildi. Bu dabara türkmen sportçylary ýokary derejeli sport resmiýetleri bilen bir hatarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habar bermegine görä 22-nji ýylda türkmen howa ýollarynyň Boeing 777-200-lere kysymly uçary Ýapon paýtagtyna gondy. Neşrin ýazmagyna görä bu uçar bilen Serdar Berdimuhammedowyň Ýaponiýa baranyny çak edilýär. Hasada Türkmen Okut News neşri öz çeşmelerine sarglanyp Kiç Berdimuhammedowyň oýunlarda türkmen wekiliýetine ýol başçylyk etjekdigini habar berdi. Tokyoda koronavirus sebäpli nowatda gezek ulan edilen adatdan daşary ýagdaýyň arasynda geçirilýän Olimpiýa oýunlarynyň açylış dabarasyna tomoşaçy gadagançylygy sebäpli bary ýok 950 adamyň şolsany 15 töwereg dünýä lideriniň tomoşaçy hökmüne gatnaşmagyna garaşlýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä türkmen türgenleri sportyň 4 görnüşi suwda ýüzmek, judo, yeňil atletika we agyr atletika boýunça bäsleşiklerde çykyş ederler. Oýunlarda Hoca Muhammed Toýçyýew, Ewes Ewezow, Recepbay Rejepow, Polina Guryewa, Kristina Şeremetova daglar agyr atletika boýunça, Mergen Mamedow yeňil atletika boýunça, Gulbadam Babamradova judo boýunça, şeýle-de Merdan Ataýew hemde Darya Semyonowa daglar suwda ýüzmek boýunça bäsleşiklerde çykyş ederler. Hökümetçi Türkmenportal.com neşriniň habaryna görä türkmen türgenleriniň gatnaşýan sport bäsleşikleri 20-nji ýylda başlanýar. Iň soňky türkmen sportçysy 4-nji awgustda geçiriljek ýarışlarda bäsleşer. Tokyo 2020 Olimpiýa oýunlary 8-nji awgustda çene dowam edýär. Olimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň adynan çykyş edýän türkmen sportçylary ýurdun 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyna hiç açan medal gazanyp bilmedi. 16-njy ýylda prezident Berdimuhammedow oýunlara gatnaşýan türkmen wekiliýetini ýiberen Gutlugyny olary Türkmenistana munasip wekilçilik etmegi arzu etdi. Tokyoda geçirilýän Tomosku Olimpiýa oýunlarynyň açylış dabarasy 23-nji ýylda Aşgabat wagty bilen öýlen saat 5-de başlanýar. Resmi habarlarda aýdylmagyna görä türkmen türgenleri oýunlarda sagdynlyk, ruh bilentlik, dostluk şygary bilen çykyş edýärler. Ýekejide Olimpiýa medali bolmadyk Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda sport haýratyny üns berilýändigini aýdýarlar. Wagtyl ýylaty köpçülikleýin tir ýürüýüşlerini çykarmak ýaly mejburi sport şäherlerini geçirýärler. Global pandemiýa sebäpli wagty gejikdirilen Tokyo 2020 Tomosku Olimpiýa oýunlary 23-nji ýylda başlanýança onuň bir näçe guramaçylyk işgäri Reuters habar agentliginiň toplan maglumatlaryna görä türlü sebäpler bilen işden çekildi ýa-da çetledildi. 22-nji ýylda Olimpiýa oýunlarynyň açylış dabarasyndan bir günüň dabaranyň direktori Kentaro Kobayashi 1998-nji ýylda Holocaust baradaýdan ýaňsylaýjy sözleri sebäpli işden boşadyldy. 19-njy ýylda açylış dabarasynyň kompozitory Keigo Yamada 90-njy ýyllarda beren bir interwýusynda aýdan kemsedici sözleri sebäpli işden çekildi. 18-nji martda Tokyo oýunlarynyň döredicilik boýunça başlygy Hiroshi Sasaki bir ayal oýunça aýdan paýyş sözleri sebäpli öz ardasy bilen işden çykdy. 12-nji fevralda Tokyo 2020 oýunlarynyň prezidenti Yoshiro Mori jins parat bellikleri sebäpli işden çekilmäge mejbur edildi. Türkmen türgenleri Türkmenistan hini Sowet Soýuzynyň düzümine wagty gatnaşan Olimpiýa oýunlaryna SSR altyn medallaryny gazanyp berdiler. Tokyoda mundan ozal 1964-nji ýylda Olimpiýa oýunlary geçirildi. 2022 gyşky Olimpiýa oýunlary Hytaýyň paýtagty Pekinne geçiriler.